Ya dedim, o şu problemi değil lan attan. Ya dedim, o amen mara. Adam durmuşunda problem oturman geçiyor. Atan nemalo. Qara sen hem sepersin. Konuşma maşinin ordumda duraydım. Nemalo qaydı bu. Nemal adam mı böyle ne zang ne semese cevap veriyor. Ne durmuştu ni de qalyan mı nemalo. Qaran Türk oku çok ölen benne. Viza biz olsun diye doğumda mı? Birglaşen ya orta qarasman ya da kan deyildi. Birglaşen çaltırak gelse daro. Siz ona mutarıp baryalar. Ben çaltırak gitsem de Türk öyle fiyedenden. Şoňaladasına çıkpön qaram çünmä şoňaladasına. Wagt men o masqala problemam madroyda oturdum ara. Onyalar daşarot problemam orta meselede ala. Mesela da ya. Owa. Arada do'solun gitti bir günna birglaşen çıktı. İki de viza çıktı. Ew. Qaram nira ya bir müddet şöyle men. Olar ýaly qoýadyna goň ýetdi. Bir günde pirglaşa çykaryp ikini de vizan master diýär. Nira ýol qaram? Atamjan ol elbetde al azim danışmanlyk ýyleseme de anyk çödügt. Anna ýar men WhatsAppdan bir ýerden ýazaýyn. Nagly maşina men nokamadan da bam beýle kirem. Mesela aýtdyran maşina men önde döfer.